Bäseşiň jemleji döwlet tapgyryna Aşgabat, Arkadaş şäherlerine hemde vilayetlerde geçirilen tapgyrlarda ýeňji bolan 144 sany mekdep okuwçy atnaşdy. Umumy bilim berýän mekdeplerde öwredilýän diller boýunça ilkinji gezek geçirilýän bu bäseşige ýurdumyzyň umumy bilim berýän mekdepleriniň okuwçylarynyň ören işen gatnaşanlyklary aýratyn belläliklidir. Bäseşiň ýurdumynyň etrapdaş şäherlerine geçirilen tapgyryna 5000 golay Aşgabat we Arkadaş şäherlerine we vilayetlerde geçirilen tapgyryna jemi 480 sany mekdep okuwçy atnaşdy. Bäseşiň jemleji döwlet tapgyryna atnaşan mekdep okuwçylary berilen tema boýunça ingliz, nemis, fransuz, yapon, hyty, arab, pars, türk, rus dillerine ýazan düzmelerini özleriniň dil başlanmaklarynyň kämilligini aýdynlygy bilen suwd etdiler. Bäseşiň jemleji tapgyrynyň netijeleri boýunça mekdep okuwçylarynyň 29-y ýeňji diýilip yglan edildi. Bu bäseşik hormat prezidentimiň hemde gahrman arkadamyzyň ýaşlary berýän gymmatly maslahatlaryny öwrenip, daşary dillerini öwrenýän mekdep okuwçylarynyň dil we medeni bilimleriniň hiliniň ýoklanmagyny hemde olaryň dil başlanmaklaryny kämilleşdirmek ýaşlaryň dörejeli ukyplaryny we bilimlerini hasa kämilleşdirmäge gönükdirilen döwlet syýasatyny iş ýüzüne durmuşa geçirmek maksady bilen geçirildi. Awada milli täýäkatçylyk zolagyna Türkmenistanyň kärdaşlar arkalaşyklarynyň ahal vilayet birleşmesiniň guramagyna rowaçlyga wetsenýän oňun özgertmeler atly okuw maslahaty geçirildi. Bu okuw maslahatyny atnaşylar ýurdumyzda anyk balyan işler öz ugurlaryna döredilýän mümkinçilikler dogrusyna çykyş etdiler. Şeýle-de hormatly prezidentimiz tarapyndan ýaşlara bilim bermek ugruna döredip berýän mümkinçilikler dogrusyny aýtdylar.